44-nji jelese Fykhy Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim Elhamdülillahi wel minne Umyt we Allah tebarek we taala jennetde-de şu forum oturyp-da gürrüň etmekligi hoş dilden ýatlamaklygy nesip etsin. Dersimiz barygly sünnetaý namaza, farzyň gürrüň tökenli, wajybatda namaza tökenli, indi 44-nji ise sünnetaý namaz. Namazda bir sebäple sünnet. Umurati der namaz sünnet est. Ve amel kerden bana lazim mi başat. Yani ki ödek aýdyljak zat palança zat bi. Otuza golaý bir zat, haňňoräýli, ahyr näçä barýa, inerlekem. Ýok. Ýoňsuz zat bar. Ta 43-e getiripdirler. Şulaň hemmesi sünnet şula. Şulary amal etmeklik lazymy ta namazy şahs kamil gerder. Namazyň ýogsam kamil bolmaýar. Günäkärçiligi barmy? Hä, wede, eger sen şuny adat etseň, sünnetleri terk etmeklige günäkärçiligi bar. Ha, bäzen sende şol haýsy bir zady hem bilmän edip ýapdyrsyň, ýa hulasa gawşaklyk edipdirsiň, onda şol bäzen terk edenliň derekli günäkär boljak däl. Elbetde özüňe şony tertip tutunsaň harap sünnet tertibi, onda näme boljak? Günäkärçilik boljak. Sünneti-de terk etmeklik günäh ýagny. Umumy suratynda bäzen senden bir terk bolýar, bir amany eliň üç ýuw bolmuşdyk, bir bir ýuwapdyrdyň, bir iki ýuwapdyrdyň. Bäzen bir zatlar bolýar. Şo suratynda bäzen bolsa günäkärçilik boljak däl, elbetde namaz kamil bolýar. Hop. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr, Sallu kema raýtumuni usalli, meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir. Hom şi Hanefi mezhepde biziň mujtehidlerimiz Hanefi mezhepde Pygamber Hudaý aleyhisselam namaz ne formularyny kamil suratynda ýazypdyrlar. Bir däne çemije kitap bardyr, Namaz Resulullara in gune ýaftem. Pygamber Hudaý aleyhisselam namazyny biz şu form diýip, şuň ýekan-ýekan her gaýsyny jüdägäne hadys getiripdi bar hem şony gawy suratynda düzüpdir. Hop, awal başdan näme? Inke der hengamy gofteni tekbir tehrime. Allahu ekber diýjek bolanda dikje durmaklyk kelläň ete oklamajak. Ýani öde şeýdip Allahu ekber diýmeliläden. Siz bilýän. Ýa kelläň şeýle göň galdyryp Allahu ekber diýmeliläden. Ýa beýle şeýle gözäp durkan şeýle Allahu ekber diýmeliläden. Belki sap-sada durýarsyň, kelläňde şeýle sap-sada dur, sežde etjekmidinäň özi saňa belli bolýar, şo tarapyň gözläp şeýle Allahu ekber diýmek. Ikilenjiden näme? Inki däs haýşa gabl az gofteni tekbir tehrimi be beraber her du guş bulen namaýat. Iki eliňi gulaň barabaryna galdyrmaklyk. Gulaň barabaryna galdyrmaly diýipdir, gulaga el degirmeli diýlen zat ýok ştada kitapda bilýäňmi? Emma bärki biziň fykhy kitabynda şu ýumşajygyna degirmeli diýipdirler. Nämeden üçin? Ýumşaga degirmeklik hadysda gelgisiz. Elbetde Hanefi mezhebiň ulamalary ştada, onsoň bu näme? Bir ummat da, bir ummat Hanefi mezhep. Onça şeýle şeýdeňde gulaň barabaryna geleni gelmedigi belli däl dagy bilýäňmi? Görünen-ä ýok. Onuň üçin şuňa degirmeli diýipdirler şeýle. Şo degirmeklik serfen gulaň barabaryna baranlygyny bilmeklikden çürim. Şondan üçin şony aýdypdyrlar. Bir tertibi goýupdyrlar ki, şonda ýalňyşylmasyn, başga zat däl. Üçünjiden näme? Inki her do kefet destan goştanyş, derhale bala burnu dest, der tekbirden rubu suýy gybla başlar. Indi sen şeýle Allahu Ekber diýeňde, sen eliň şeýle bolmaly däl. Gyýak turatynda şeýle elini etmeli däl. Ýa eliň bar hem beýle elini etmeli däl. Beýle etmek özi gyrazyk. Sadaja şeýle bir çelpenç dereje, şeýle eliň aýalary gybla garşy bolmaly şeýle. Beter şeýdip başagaý oturtmaly däl, şeýle atly turatynda şeýle Gybla şeýle diýen gybla garşy bolmaly. Dördünjiden näme? Inki angoştana der wagty bala burada her ders betor atly bir hal hut barguzar. Ýa haýdan gürrüň da şeýdip aşak bolup durmaly. Ýa şeýtmeli. Ýa şeýtmeli bilýän. Sadaja şeýle eliň öz haly atlysynda pes ne kollen şon bara birbirini ýabşyrmaly, ne küllen açmaly. Atly suratynda Allahu ekber diýip şeýle galdyrýaň, gulajyňa şeýle degirýärsiň, gybla garşy bakyp dur, aýak elden atly suratynda dur. Bäşinjiden näme? Inki desti rasty hyşa bir balaý desti çepe hyş der zir naf minat. Sol elin goýmaly, sag elini üstüne goýmaly, nirde goýmaly? Göbegiň aşagynda goýmaly. Nahaýatan bolsa şu başam barmagyň, şu başam barmagyň şu pökgüje eti bar-a, şu aýaň pökgüje eti. Şu seň nahaýatan dursa göbegiň üstünde dursun. Başarsaň onda etegini al. Kamyl eliň göbegiň eteginde bolmaklyk gerek. Altynjydan näme? Iňki kefe desrasy hod-da, ber biruny kefe des çep hod karar dat. Ýani wede şuny sada türkmençe aýdaýly, sol eliň arkasy, sag eliň aýasy şeýle goýmaly. Onam şu iki däne barmak bilen, başam barmagyň gülübi eken, şony şeýle tutýarsyň. Üçüsi näme? Şeýle şuň üstüne mündürýär. Şu suratynda kalym kamyl şony tutmaklyk gerek şu suratynda. Iki başam barmaklyk üçin tutýar, bir da şony tutmaklyk gerek. Şu suratynda göbegiň aşagynda goýýarsyň. Ondan sonra näme? Inki bedin bal nahad her dest ber zir naf sana ve Şu elin goýduňmy? Näme başlamaly? Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke esmuke we teala cedduke we la ilahe gaýruk diýip şu suratynda şony aýtmaklyk gerek. Subhaneke Allahumma pak münezzeh bar ilahe ýa Allah her zatdan pak we bihamdike ýa Allah öwülmeklige seniň liýagatyň bar we tebareke esmuke ýa Allah seniň adyň bereketli we teala cedduke ýa Allah seniň Magamyň şäniň her bir zatdan göňde, We la ilahe gaýruk, ýa Allah ýok senden başga hiç bir ma'budy diýip aýtdyň. Ondan soram näme? Indi alham başlajak bolýarsyň. Alham başlajak bolaňda awwalky rekatda E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýmeklik sünnet. Düşünip bilýärmi? Awwal başdan E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim haýsy rekatda aýtmaly? Her bir rekatda aýtmalymy? Ýok. Fakat awwalky rekatda aýtmaly. Galan rekatlerde aýtmaly däl. We dokuzynjy näme? Her rekatda Fatihadan soňra, Alhamdan, bagşy soňra diýen. Alhamdan öwünçäk Bismillahirrahmanirrahim diýip aýtmak. Bäzden soralýar-da bilýäň. O zaman ol Alhamdan öwünçäk Bismillah aýtmaklyk. Bular sünnet. Suradan öwünçäkde Bismillah aýtmaklyk näme? O da mustahap. Ony aýtsaň, o da gowy zat ýagny, şo suratynda. Hop, onunjy näme? Onunjy Alham tökeden soňra Ämin diýmeklik. Ämin diýmeklik. Bir ämin ýadyňdan çykýar, auzubilla ýadyňdan çykýar, bismilla ýadyňdan çykýar. Şular indi sünnetler. Sünnetleri bilmän ýadyňdan çykarsaň, hatda bilip-de ýadyňdan çykarsa bir adam, namazy kämil bolmaýar. Emma sejde sehw etmeklik o zatlardan üçin gerek däl ýani. Ondan soňram duranda diýipdir, iki aýagynyň arasyny dört barmak diýipdir, açmaly diýipdir. Geçen derslerimizde geçdi. Dört barmakdan menzur şu dört barmak däl diýýär. Belki näme her kim öz iki gerşiniň ara iki kürek bara, semiz adam bolýa, inçe adam bolýa, uzynloýly adam bolýa, külebaý adam bolýa. Şu iki gerşiniň arasy mygdarsa aýagynyň arasyny açyp durmaklyk. Maksat şi dört barmak etmeklik. Bir adam şeýle dört barmak dursa elbetde beter nebsiňe ters durulýa. Ters bolýa, nebsiňe ters durdugyň şo zady bir forum. Agram düşýär bir muda adam. Biraz edibiljek bolsa etsin. Şo nebsiňi horlaýarsyň gowy. Ýok, rahat durjak da bolsaň şo iki gerşiň arasy mugdarça açyp-da rahat durmaklyk şo tada sünnet. Oňkülenjisi näme? Iňkidler namaza, ha, iňkidler namazy zuhr we der namazy bamdad ba'de kıraat Fatiha sure ile sure mufassal. Bu tada indi bu umum musulmanyň kän derine degjek gürrüň däl. Şon umum musulman muny bilenok. Tawaly mufassal diýip, ondan soňra şu suratyny awsat mufassal diýip, kiçijik bar kysar mufassal diýilýär. Namazda goşýan suraň şyla bolsa sünnet diýipdir ki, umumy musulman gynansak-da bar ahim muny bilenak. Emma tertibi onda men aýdaýyn bolsa, öýle bilen ertir namazda uzak goşmaklyk şo suralardan, ikindi bilen ýassyda ortamýanalardan goşmaklyk, agşam bilen agşam namazda-da gysga goşmaklyk sünnet. Ertir bilen öýlede muňa Tywal-y mufassal diýýär. Uzak suralar näme? Sure-i Hujuratdan ta Wes-semai zatil buruja çenli. Şo taýdan şo arany okymaklyk bar ahim sünnetleň biri. Ondan soňra ikindi bilen ýatsyda ondan sure Wes-semai zatil burujdan ta lem yekunillezine keferu şoňa gelinçe okymaklyk gowy bir adam bilýän bolsa. Şu-da sünnetlerden we agşam namazda näme? Lem yekunilleziden ta ki näme? Sure Nasa çenli okymaklyk sünnet. Indi bir adam bilýän bolsa, şoňa amal etse beter gowrak. On söz näme? Inke fakat der namazy bamdat reketi evvel razı kuddumum turany terk eder. Fakat erti namaza galan namazyň reketleri imam bolanda da edeňde desseň bolmaly. Emma erti namazyň näme uzak goşmaklyk. O reket tamam hem bir varak, bir varak ýarym da goşýan bolsaň, ikinji reketde näme? Şoň gysgarak. O näme diýip, o wagt bir adamlar ukuda galýan wagty, gafyl galýan wagty uzagrak goşaňda Kän adam namaza näme edýär? Ýetişmeklik bolýar. Ýagny saniýaň üstünde oýnaýar-da beýle bilýän. Saniýaň üstünde oýnaýar adam. Her bir wagt daran diýlen bolýar, şo suratynda şony şeýtmeli. Ondan soňra hem näme? Ondan soňra hem tekbir ruku. Rukuda sen Allahu ekber diýýäň-a. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd ýa sejdeden Allahu ekber diýýäň. Iki sejden Allahu ekber diýýäň. Şol tekbirler iki arada bar. Şula näme? Şula sünnet şula. Fakat öten agşam geçen dersimizde näme boldy? Aýt namazda ikilenji rekata eňiljek bolanda Alham Kulhualladan soňra, suradan soňra ymam üç tekbir etdi biz aýtýas. Oşa dördünji sen Allahu ekber diýip ruku gitmeli. Fakat şol tekbir näme? Näme boldy şo? Wajyp boldy. Galan hemme tekbirler näme? Olar şo suratynda sünnet bolýar. Inşallah taala dersiň galany Allah nesip etse indiki hepde galýar. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.